Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Hayır Sagabat Gaznanyň serişdeleriniň hasabyna näsä çağalara jemi 500-den gowrak operasiýa edildi. Türkmenistan ýa Gazagystan uçur gatnawlaryny täzeden ýola goýmagy meýilleşdirýär. Türkmenistan ýa Awganistan 2025-nji ýyl üçin goşmaça elektrik şertnamasyny baglaşdy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Fulbright maksatnamasynyň çägine hyzmatdaşlyk ösürler. Arkadağ şäherine Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň ýoldaşlygyna Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat Gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisi geçirildi. Oňa müdiriýetiň agzalary şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadağ şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hem de Arkadağ şäheriniň häkimi Mämedow gatnaşdylar. Paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň welaýetleriniň hastahanalarynyň çağalar bölümine Germaniya Respublikasynyň Braun kompaniýasynyň dialog hemodializ enjamynyň ornaşdyrylanyny, bu çözgüdüň çağalaryň ömür dowamlygynyň uzalmagyna oňyn täsirini ýetirýän barada maglumat berildi. Gaznanyň vice-prezident çykyşynyň dowamyny tasdiklanan meýilnama laýyklykda Arkadağ şäherindäki Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky çağalar sagalyş dikeliş merkezine çağalaryň saglygyny dikeltmek boýunça ägirt uly işleriň alınıp barlandygyny habar berdi. Şeýlekem ol Gaznanyň halkara derejesinde alyp barýan işleri barada şu wagtda çenli Türkiýe, Ukraina döwletleriniň, Russiýa Federasiýasynyň, Awganistanyň, Täjikistanyň, Palestinanyň helekçilik zerarly ejir çeken çağalaryna insanperwerlik kömekleriniň biberlendigini aýtdy. Bellenşi ýaly Täjikistanyň Hatlan welaýatyna ýurdumyzyň gurulşykçylarynyň bina eden mektebiniň okuwçylaryna Gaznanyň hasabyna kompýuterler sowgat berildi. Medisina klasteriniň öňürýän çağa iýmitleri dogunlyk Awganistana ýeberildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Ilat we Ösüş komissiýasynyň 7-nji mejlisinde Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagabat Gaznasynyň alyp barýan insanperwer işlerine uly üns berilmegi Gaznanyň halkara giňişligine awraýynyň belenine galýanyny görkezýär. Goloýda Gazagystanyň Türkmenistanyň ilçisi Nurlan Nagaýew Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Dowran Saburov bilen duşdy. Bu barada ilçihananyň jemgyýetçilik torlaryna habar berilýär. Duşuň gün tertibini COVID-19 pandemiýasy we onuň bilen baglanşykly çäklendirmeler sebäpli togtadylan uçur gatnawlarynyň täzeden ýola goýulmagy dizdi. Gazak ilçisi göni uçur gatnawlarynyň täzeden ýola goýulmagynyň diňe bir iki ýurdun raýatlarynyň rahatlygy üçin eýsem ykdysady we syýahatçylyk gatnaşyklaryny ösdürmek üçin möhüm bolup durýanyny bellädi. Şeýlekem göni uçur gatnawlarynyň ýola goýulmagy Gazagystanyň Türkmenistany we Türkmenistanyň Gazagystany syýahatçylar çekmäge mümkinçilik döredip, syýahatçylyk infrastrukturasyny ösdürmek hemde meden alyş çalşygy baýlaşdyrmak babatda ähmiýetli bolar. Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy netijeli hyzmatdaşlyga taýýardyklaryny belläp, raýat aviasiýasy babatda tejribeleri paýlaşmagyň hem möhümdigini aýtdy. Duşuň netijeleri boýunça uçur gatnawlarynyň täzeden ýola goýulmagy babatda anyk meýilnamalary işläp düzmek üçin goşmaça geňeşmeleriň geçirilmegi boýunça ulalaşyk gadanyldy. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň prezidentiniň degişlik kararyna laýyklykda Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Türkmen Energiýa Döwlet Elektr Energetika Korporasiýasyna Türkmenistanyň Awganistana elektrik energiýasyny iýermek barada Awganistanyň da Awganistan Birleşen Şirket kompaniýasy bilen ozal baglaşylan şertnamalary goşmaça ulalaşyklary baglaşmagy ygtyýar berildi. Şoňa laýyklykda Awganistanyň da Awganistan Birleşen Şirket kompaniýasy bilen 2025-nji ýyl üçin elektrik energiýasyny satyn almak babatda şertnamanyň möhleti uzaldy. Bu ulalaşyk Awganistanyň da Awganistan Birleşen Şirket kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktory Abdulbary Omaryň Türkmenistana amal aşyran saparynyň çäklerine kol çekildi. Awgan tarapynyň habaryna görä, Awganistan Türkmenistanyň elektrik energiýasyny 4 ugru boýunça, ýani Anduhoy, Akina, Badgez we Turgundy Hırat ugru boýunça import eder. Awganistan işerki çeşmeleriniň hasabyna 300 megawat goly elektrik energiýasyny öndürýär. Her ýyl Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Iranyň 620 megawatdan gowrak elektrik energiýasyny satyn alýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň halkara okuw sapar çäklerine Türkmen wekileti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentine kabul edildi. Doşuga Amerikan tarapyndan Döwlet Departamentiniň Günorta we Merkez Aziýa işleri boýunça bürosynyň jemgyýetçilik diplomatiýasy bölüminiň işgäri Jenap Jonathan Meyer, Türkmenistan bölüminiň işgäri Jenap Iverson Long, şol büronyň maksatnamalary boýunça işgäri Hanym Rossiýa Edmond, global hyzmatdaşlyk müdürlüğiniň direktory, bilim we medeniýet işleri boýunça bürosynyň
Universitetining daşary ýurtly mehmanlar bilen işleşmek bölüminiň işgäri hanym Chiquita Jackson we döwlet departamentiniň Fulbright maksatnamasynyň ýolbaşçysy hanym Sarah Sullivan gatnaşdylar. Doşlukda Amerikan tarapy Türkmen wekiliýetine döwlet departamentiniň Günorta we Merkezi Aziýa işleri boýunça bürosynyň global hyzmatdaşlyk müdürlüğiniň bilim bagat alyp barýan esasy iş urlary barada giňişleýin tanıştyrdylar. Döwlet departamentiniň Günorta we Merkezi Aziýa işleri boýunça bürosy aşagdaky möhüm maksatnamalar we başlangyçlar arkaly Sewitde bilimiň ösmegine goşunt goşýar. Amerikanyň Birleşen Ştatları bilen Günorta we Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň bilim hem medeni gatnaşyklaryny berkitmäge gönükdirilen Fulbright alyş çalyş maksatnamasyny gollamak, bilimiň hilini ýokarlandyrmaga, täze okuw usuliyetleri girizmäge we bilim hyzmatlaryna eliterlik giňeltmäge gönükdirilen tehnika we maliýe kömegini bermek arkaly Sewitdäki ýurtlarda bilim ulgamlarynyň ösmegine ýardam bermek, Günorta we Merkezi Aziýanyň ýaşlarynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary okuw mekdeplerine bilim almaklary üçin talip haklaryny we grantlary vermek, Amerikan tarapy bilim bagatda Türkmenistanyň ýokary hünär bilimi ulgamyna hyzmatdaşlyk etmegi, has takygy Fulbright alyş çalyş maksatnamasynyň çägini hyzmatdaşlygy hassa ýygjamlaşdyrmak meselesini öwrenmegi öňe sürdi. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizin innik sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.